Arvagla, urmatly okuwçylar. Bugün biz belgili Kırgız el akyny Şaýlabek Düýşeýewdiň çygarmaçylygyna baş bakkan turabys. Bugünkü sabagymyzyň maksady şu Şaýlabek Düýşeýewdiň ömürü çygarmaçylygy jönünde maglumat alуу menen birge anyň kaýdygerlik degen ırına toktolup, anyň many-maňyzyn düşünük bolup esepdelenет. Şaýlabek Düýşeýew 1950 ýyly 29 fevralda Adbaşı rayonundagy Adbaş aýlynda tuğulgan. Demek bu ýyl 70 ýaşga mına bu 29 fevralda toldu. 1968 ýyly öz aýlyndagy orta mektepde okup, 1980 ýyly Kırgız Mamleketlik Üniversitetiniň filologiya fakultetin bitirgen. Ortada 1968-70 ýyldary Sowetlik armiýanyň gatarynda hyzmat ötögen. 1970-1975 ýyldardy kuruwçy mekemelerde jumuşçu, betonçu, Adbaş rayonduk kesinde kabarçy bolup işleyt. 1980 ýyldan oblastlyk Nарын Правдасы kesinde kabarçy, oblastlyk teleradio ukturu komitetinde redaktor bolup işlegen. 1983-90 ýyldary Kırgız Filarmoniýasynda adabi bölümdün başçysy, 1996 ýyldary Alata jurnalynyň redaktory, Kırgızstan Madaniýaty gezitiniň bölüm başçysy, 1996 ýyldan Asaba gezitinde kabarçy, redaktordyň orunbasary, birinçi orunbasary, Agım gezitiniň hyzmatkeri. Bugünkü günde mına şol mezgilden başlap Azatlyk radio berүүsünde beldiği hyzmatker bolup işleyt. Şaýlabek Düýşeýewdiň çygarmaçylygy erte baştalgan, algaçky çygarmalary gezit betlerine jarýalanyp el ýurtuna taanyla başlagan. 1985 ýyly Aptap atly birinçi poetikalyk jynagy çykkan. 1987 ýyldan Esir Жазуучулар Soýuzynyň müçesi, 2006 ýyly Kırgız Respublikasynyň el akyny degen ardak nam ýygarylgan. Kaýdygerlik, süýleşgenge çeýinki söz, taýgülük, arabadagy ır, şamal, Altaýdyn poýuzu, şam, tuz, eki döwünüň güreşi, agyndylar, Hudaýdyn toğusy gulady kitepleri jaryp görgen. Mına bugünkü günü el içinde aýaganday uudu bolup kayra surolar menen kayra basılıp çygyp atkan Agyndylar degen kitebi. Eldin surosy boýunça bul bugünkü günkü 6 jolu basılıp çykdy. Baýdylda Sarnogoýew atyndagy jana Çyngız Aýtmatow atyndagy el aralyk adabi syýlyktardyn laureaty. Eki döwünüň Küreşi kitebi üçin Kırgız Respublikasynyň Toktogul atyndagy mamleketlik syýlygy ýygarylgan. Ekinçi jana üçünçü darajadagy Manas ordeni menen syýlangan. Emi biz uşul kaýdygerlik türmeginen üzündülerdi karap any menen taanyşalar. Muna barybızga görünüp turganday, men ataýym bu jerge bölüp görsötüp koydum. Bu kaýdygerlik degen öte çoň türmük. Mına uşundan laýykly jerlerin gebir jerinden alıp görsötdüm. Kalday gandym bar ele kanat emes, kabulandym bar ele manas emes. Kalkyn çangan kalkynyň tilin çangan, han bolsa da Kırgızdyn balasy emes. Jalgan emne, jakşy emne ılgabadyk. Jalgan işke çırkırap iylabadyk. Jarmasy jasap içkenge korston bolup, jany orutup mebisdi kıynabadyk. Mansap üçün el jerge kaýyl bolup, maýdasyn da çoňun da burmaladyk. Kırgız jeri kırgızça emes, Malinovka, Kalinovka, Ivanovka, Kırgız jeri kırgızça emes. Zagadjerna, Novorossiyka, Malozavod, Kırgız jeri kırgızça emes.
Mikhailovka, Kulishevka, konezavod Kırgız şehri Kırgızca emas. Serafimovka, Bystrovka, Arlovka Kırgız yeri Kırgızca emas. Sosnovka, Pokrovka, Çүйde dağı Pokrovka, Talas'ta da Pokrovka, Kölde dağı Pokrovka, Pokrovka, Kırgızdın yerindeki Satirovka. Kırgızgül, Kırgızbayda bark bolboso, Kırgızgülün jenge kılar yerinde şart bolboso, Kırgızgülün Kırgızga ene kılar elinde nark bolboso, Kırgızgül Kırgızbaydın tağdırın oyloy turgan kalk bolboso, Kırgız Kırgızbaydı kele koy dep ak uyda işke albasa, Kantivanan Kırgızbaylar jerinden bakıt tappay, jem tappay ata jurttan ter kesip jönöbösün. Kantivanan Kırgızgülдөр elinen bakıt tappay, esi jok erkeklerden eri jok töröbösün. Kança ideyaң jok boldu mamont bolup, kança balaң jok boldu abort bolup. Dardan mırsa, kökşüleň taldanmaysa jasaşkanday, senden mırza jasaşdygo, kembagal ekeniňe karabastan mırza dep ataşdygo. Dardan mırza, jetetemi, taş baylap tamanyňa göçük batır, teyişi kör turmuş köçüp jatır. Keçke jetpey jakkan ot öçüp jatır, keçke jetpey kartayıp suruçan kız şu etip ömrün ötüp jatır. Manabı köp ellerden dalışlar mansapkorun jölöp turat. Manası jok ellerden dalış intip avuke köböş çıgat. Kanikeyi jok eneler dalış intip kayrımı jok baldardı töröp turat. Isık köldü sakta deysin elden burun, köldün özün, eldin özün kantip saktayım kölden murda. Kuduktay közdörünen kusa jangan, kum törü kumgaylanıp upalangan, kız uulu kulgaylanıp tutalangan, kuğrayday uşalangan baldardı kantip saktayım. Mına urmatlı okçular, biz negizi kaydıgerlik degen türmögü menen taanıştık. Emi men silerge bu owondu ırlarынан uguzayın dep turam. Şaýla Tüşeýevdin köpdegen ırlaryna owonдар жазылган. Oşonun biri katary özünün tuğulup ösken atbaşçысы jönünde çıgargan ırına жазылган owondu uguzayın dep atam. Tulan göz yaşı, doluşup durgan göz yaşı, Totunday tuğat başım, Tokoylu dayra göz yaşı, Totunday tuğat başım, Tokoylu dayra göz yaşı. Borundu talacıgan, Toptu parkızı tuylagan, Boğurup çatır köydayıma, Boğacıgan, Bolu burdagan, Ayberin talacıganan, Kara gel kupar tuylagan, Kara göz çatır gözdayım, Altı beki buldu buradalar. Olup yürgün appağım, Acayip sendey tapsadım, Argımak çapkana sılcı,
Araşan arpaktayım, argımak çapkan asılcı. Araşan arpaktayım. Borundu talacılgana, bostulu parsızı suylağa. Boda köz çatır köldayıma, boğacına bolur dağım. Ayberin talacılganan, kara gel tulpar kuyulağım. Kara köz çatır köldayım, asıl beki bulur dağım. Tanışım bolup atabı, agayıңардын atkaruusunda. Başım ala kurçangan, adırışı vakçıttangan. Aylanıp senden get alıbay, almam bet gayrap kurtalgan. Aylanıp senden get alıbay, almam bet arzı kurtalgan. Borundu talacılgana, bostulu partuyla sıldagan. Bodo köz çatır köldayıma, boğacına bolur dağım. Ayberin talacılganan, kara gel tulpar kuyulağım. Kara köz çatır köldayım, hazır beki bulur dağım. Kolbuğuna dalay cılırttı, kozgolup dalay elirtti. Koşulup manas bulgerdi, koş oyun tapkan emisti. Haykırın manas bulgerdi, abasını tapkan emisti. Borundu talacılgana, bostulu parsızı suylağa. Boda köz çatır köldayıma, boğacına bolur dağım. Ayberin talacılganan, kara ker tulpar kuyulağım. Kara köz çatır köldayım, kazı beki bulur dağım. Borundu talacılganan, bostulu parsızı suylağa. Boda köz çatır köldayıma, boğacına bolur dağım. Ayberin alacılganan, kara ker tulpar kuyulağım. Kara köz çatır köldayım, kazı beki bulur dağım. Kazı beki bulur dağım. Mına ушундай. Эми тапшырма ушул, урматтуу окуучулар. Келбек Түйшеевдин өмүр чыгармачылыгы боюнча кенен таанышып, маалымат алып, кайдыгерлик деген ырын окуп, тиешелүү жерлеринен
jattap meni menen baylanışyp yetkilesiňiz. Emese bugünkü sabakty şunu menen jyýyntyklaýly. Sak salamatda bolgula, görüşgençe.